Amul Rabiul Awwal aýyň on ikisi, duşenbe güni, ertir duşenbe diýiljek gün daňdan öwünçä, özi-de ýazyň günlerinde we birniçe ulamalaryň aýdyşyna Ferwerdin mada ýazyň deslapky aýynda, Rabiul Awwal aýda, özi-de on ikisine duşenbe gün daň atmaka älem-jahany bitin, Biferheňklik, bisowatlyk, jähil, ynsanyň aňyrda bir ferhengi, ylmy, sowady bir etek düşen zamanynda Rahmetel lil alemin Muhammede Mustafa sallallahu aleýhi we sellem dünýä gelýär. Göbegi kesigilje, sünnetlegilje, ýöne Äminäň ýanynda göbegenesi mama diýip aýdamaly Şafa diýen zenana barmyşdy. Enesi Ämine, Göbegenesi Şafa diýen zenana bolýar. Ikisi-de aýdýar, enesi-de aýdýar, Şafa-da aýdýar. Şol daňdan önçäk Resulullah dünýä gelende biz hyýalaty bolmadyk, belki şu otagy nur bir doldy, göýä otagyň içine asmandaky ýyldyzla dökülen ýanak boldy diýip aýdýar. Oňam Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň agasy Ebu Leheb muny eşidipdir. Ki, Abdullah diýen merhum bolan doganynyň bir çagasy bolupdyr diýip. Resulullah sallallahu aleýhi wesellem dünýä geleni Ebu Leheb eşidip, Ebu Leheb, Eý dostlar, Ebu Leheb, tebbet ýeda Ebi Leheb, aňyrda bir zaňňar, aňyrda bir betbagt, aňyrda bir Resulullaha myzahym, Aňyrda bir ezýet beren, şeýle bir yzagoý bolansoň Allah Tagala şony özi dargady diýlen adam-ha. Ýöne Resulullah dünýä gelende hoş bolup, Süweýbe diýip bir gyrnagy barmyşdyk, kenizi barmyşdyk, şoňa sen azat diýipdir, Muhammet dünýä gelen bolsa diýipdir. Oham soňram-soňram Ebu Leheb dünýeden geçenden soňram Ebu Lehebi görüpdirle diýişde, Eý Ebu Leheb näme ýagdaýda sen diýip. Ebu Leheb aýdypdyr, Azaba düşdüm, jähenneme düşdüm diýipdir. Ýöne her duşenbe günlerinde barmaklamyň arasyndan suw çykýar, şondan sorup bir gönenýän diýipdir. Şol Muhammedi Mustafa Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem dünýä gelende, buşluk edip, hoş bolup, şol bir gyrnagy azat diýdim, şoň berekedi-de meni göberenak, her duşenbe güni barmagymyň arasyndan suw çykýar diýipdir-de. Eý, jowan dostlar! Eý, imanly doganlar! Wagtyky kafir bolup dünýeden geçenligi gaty adam, Hudaýyň läneti siňen adam, Ebu Lehebe Resulullah jan dünýä gelende ýöne hoş bolanda şony azaby jähennemiň içinde ruhy waka azajyk hoşluk şoňa bir berekedi Resulullahyň berekedi siňen bolsa biz imanyň içinde Resulullah janyň Elhamdülillah ummatynyň içinde biz dagy Resulullah jana mähebbet edip salawat okyp Sünnetlerini raýat edip gezsek, elbetde, elbetde Resulullah janyň mähebbeti, bol-bol şefaaty, bol-bol berekedi üstümizden ýagjakdyr. Ulkan gaty bir ders haş Ebu Lehebiň gürrüňi. Men sütüne tekrar edip durmaýyn. Çyndan ulakan gürrüň şu Ebu Lehebiň gürrüňi. Bir kafir yzagoý adama şejerek Resulullahyň berekedi üstüne gelip duran bolsa, o-da bir hoşlugynda bir şu ýaňky iş edenseň, kenizini azat edenseň. Resulullah janyň mähebbetini hem diläp gezeýliň Allah Tagaladan hem gaýym ýapyşaýlyň. Beherhal adyna Muhammed sallallahu aleýhi we sellem dakmaly bolýar. Muhammedden owadanrak, gawyrak ady näme? Ahmed. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 500-den kän ady bardyr musulman doganlar. Birniçe ulamada ýeke-ýeke sanapdyrlar, 500-den geçirip goýupdyrlar Resulullahyň adyny. Subulül Huda diýen kitapda we birniçe kitaplarda ýeke-ýeke sanap gitýär, hurufy elefbaýy edip. Iň bihterin ady Ahmed, ýerde göňde öwülýän we Allah Tagalany bihterin formasyna öwýän bir mahluk diýdigi. Ondan soňraky ady Muhammed sallallahu aleýhi we sellem. Ozal-da Ämine aýdýar, Abdulmuttalyba, Göwrämde-ka Gelip maňa bir perişde aýdyp gitdi, şu dünýä gelse adyna Muhammet dak diýip. Oňam Abdulmuttalyp-da bolýa, şony dakarys diýip aýdýa. Ulamala aýdýa, dykgat ediň şu gürrüň. Tamam öňki pygambarla aýdyp gidipdir, şu ahyrky pygambaryň ady Ahmedi boljak diýip. Hop, Indi geň zat şu taýy, ýagny keramat, ýagny bir gudrat, ýagny bir mujize ýeriň ýüzünde, taryhy beşerde. Hezreti Adamdan tä Rasulullah sallallahu aleýhi we selleme çenli birje adamyň ady Ahmet dädir. Şuny Hudaý Taala saklapdyr, hiç kimiň diline ýüregine ejaza bermändir oglunyň adyna Ahmet daksyn. Awwelin Ahmet dakylan indi meselem Töwratda bar ahyrky pygambaryň ady Ahmet boljak, Injilde bar ahyrky pygambaryň ady Ahmet boljak. Galaba adam zol oglunyň adyna Ahmet dakmalla indi meselem kellä görä bolsa, şaýat şu biziň oglumyz pygambar bolsun diýip. Emma hiç bir adam tuly taryhy beşerde Oglunyň adyna Ahmet dakmak ne kellesine, ne ýüregine, ne diline gelipdir. Awwelin Ahmet dakylan Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellem bir-de elbetde Rasulullah janyň mugjyzelerindendir. Çaga dünýä geldi, awwelin emdiren kim? Ämine, özüniň enesi. Ikilenji emdiren Süweýbe diýen zenana. Süweýbe. Göbek enesi kim? Şefa. Göterip saklaýan kim? Bereket. Üçülenji emdirjek zenana Halyma. Näme taýfadan? Sagt diýen taýfadan. Bir ilmi lahazdan pikir etýän görüň. Ah, Allah Tagalaň gudratyna döneýin. Muny görüň, enesiniň ady Ämine. Ämine eminden gelýär, rahatlyk diýdigi. Emdireniň ady Suweýbe, padaş diýdigi, sogap diýdigi. Muň adyny gözle. Göterip saklap güldürýäniň ady Bereket, zenanaň ady. Muň adyny gözle. Soňram indi emdirjek zenana Halyma, Halyma diýdigi mähriban diýdigi. Haýsy taýfadan? Beni Sagd diýdigi, gönenen taýfa diýdigi. Göbek enesiniň ady näme? Şafa, zenanaň ady Şafa. Bäş zenana haýsy biriniň adyny tutsaň, bereket, sogap, şefa, Halyma, mähriban, gönenen şu atlary Hudaý Tagala öz gudraty bilen nezm edip goýupdyr-da.